Essalamu Aleýkum mähriban watandaşlar! Aýratyn hem YouTube kanalymyň agzybir diňleýjileri. Otyrsyňyzmy sagama? Bizem otyrys elbetde. Elbetde geçilen ýoluň täze sanyny nirde diýip pikir edýärsiňiz? Elbetde Mary welaýatynyň Mary şäherinde, aýratynam Böwenjik kafeinde biziň bir meşhur aýdymçy zenanymyz, elbetde ony özüňiz islediňiz. Birnäçe myhmanlarymyz ýazdy, dogrusyny aýtsak, maňa bir segsenden gowrak haýyşnama geldi. Menem ýörite Mary welaýatyna gaýtdym-da, bu owadan zenany, owadan aýdymçy zenany geçilen ýoluň täze sanyna Böwenji kafene çagyrdym. Kimdir öýdýäňiz? Azagül Saryýewa. Akgül nähili ýagdaýlar? Gowymy, janyň sagmy? Hudaýa şükür. Öýler, işler, maşgala, saglyk. Hudaýa şükür gowy. Aý berekella. Iň gowy zatdyr şol. Çagalar başlary abat bolsa, işiň gidip duran bolsa, döredijilik yzygiderli dowam edýän bolsa. Birhili soňky döwür siz bar, öňä kän beýle däldi, soňky döwür ýaman şu internet platformalarynda täzelik barmy goýýaňyz, täzelik bar, bir gün baýra çykyp ýazýaňyz, bir gün pawilýonyň içinde ýazýaňyz. Hawa, şu zähmediňiz esasynda-da bir topar diňleýjileriňiz sizi haýyş etdiler. Hawa, menem muşdaklaryň sözlerini ýerde goýmajak bolup ýörite ine sizi şu Mary welaýatynyň Mary şäheriniň Böwenjik kafesine hormat edip çagyrdym. Köp sag boluň. Ýa gepleşige başlamaka şu günki ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzy öz sazandaňyz bilen bilelikde ýerine ýetirdik. Aslynda men soňky döwür aýdymlaryny ilki ýazýandym, soň gepleşige başlaýardym. Sebäbi arkaýyn aýdymyny ýerine ýetirsin, onnoň gepleşigiň arasynda aýdan aýdymlaryňyzy ýerine ýetirsin. Indi aslynda bu geçirilen ýer gepleşigi umuman gördüňizmi? Hawa. Haýsy sanlaryny boldy? Hemmesini görýäňizmi? Belli bir atlandyryp biljekmi? Edil hemmesini görüp ýetişemok, ýöne şo Nemen gördüm Söýün Hojaberdi. Aý gowy görýän, gowy. Söýýän. Hawa, Tejen ýoluny söýýän şeýle gowy. Sen meň özümiň Tejenlim bolany üçin öwýäňmi? Ýok, ýok, ýok. Men bar-a özümi bir hili gyýylyp halk aýdymy aýdyp ýöremsoň, süýji labyzly kän söz ol Men özüm. O ýol Öz adyndan bolýar. Bilmänsoň hawa. Şolaň stilini men gowy görýän aýdyşy. Nemesini hindä ýakyn bir hili owadan süýjüje edip aýtýarlar-da. Tejenden başga haýsy aýdymçy bar? Tejenden bar aýaňky Söýün Hojaberdi, Döwlet Maşada. Onsoň Guwanç Rejepow ony näçe diňleseň hiç hili doýup bolanok. Onsoň ýaňky Saparmyrat Gaty gowy aýtýar. Saparmyratjyk gaty gowy aýtýar-da tüweleme. Ol Kakşnazar. Göwresem çykyp bolsa sungatçy. Hawa, ýaňy gowy maşynda-da şony diňleýär. Şolary diňleýär, ýaňky hawa ýazýanam. Şolary men gowy görýän. Tejen ýoly, Tejen sungatyny men gowy görýän. Özüm diňlemäni. Ýaňy Hajynyň bir kitabyny aýtdyň öýdýän Türkmenistanyň halk artisti Hajy Hawa, şu. Diňleýän bolmaly. Hajy Ýazmämmedowyň aýdymlaryny men kän diňleýän. Oňa kasetlerde-de Ýoldaşym Ýeňiş çykan zapisini getirýär, diňleýär. Ýat tutup şo diňläp diňläp-de yzyndan näme aýdym gelýänini çenli bilýäs-dä onsoň. Aýdasym gelip özüm içimden gelýär-dä. Şoň aýdymlaryny men aýtýan toýlarda. Haýyşam etýärler. Özümem halap gowy aýdýan. Diňleýjiler size güldürýär. Hawa, hökman. Gowy, gowy. Ýörite şo esasanam Orazbibi, Jan balam şol aýdymlaryny kän aýdypdym-da. Internetde-de toýlarda-da şo Şolar aýdyp beräý diýýärler. Özüm gowy görýän indi öz başardygymdan aýtýan. Gowy, berekella. Indi Akgül, bu gepleşigimiziň başynda gaty üstünde kän durmak gerek däl. Bir maşgalaňyz barada aýdyp geçäýseňiz. Hawa, özüňiz barada, maşgalaňyz barada umuman. Men bilýän, indi doly bilmesem maşgalaňyzy, ýoldaşyňyzy mysal üçin Öz sazandaňyz ýa mysal üçin meşhur halypa bagşyň Bagtyýar Rozyýewiň ýanynda Deçjalýa Ýeňiş Çaryýew. Ýöne indi bu giňişleýin tomaşaçylara özüňiz maşgalany tanyşdyraýyň kyn bolmasa. Maşgalamy tanyşdyrsam indi ýoldaşym-a tanaýan Çaryýew Ýeňiş. Gara saçly oglanmyşlar? Çal saçly. Näme saçyň agaryp Olaň neme-dä, tohumynda şeýle ir agalary, hawa, hemme agalary, doganlary. Men pikir etdim, bar sen iýlenip agartdyňmy hany? Ýok, hemme kişem aýdýar, onuň saçyny näde, muň zat diýer-dä. Aý, boýajagam bolýan dälmi? Ýok, öň boýaýardyk bir bada. Şeýlemi? Hawa, öňler. Her aý bar, boýagam bar-a. Ýok, boýagyň nemesi däl-de bar-a. Ösdürdidem bir hili owadan görünýär ony. Özi isledi. Ýöne gowam gelşipdir. Hawa ýöne iller menden görýär şony. Ha, ýa menem senden görýärdim, ony aýtdyň welin bar. Ýok, özi gowy görýär. Menem ýöne gowy görýän. Çalmajak diýýär. Ha, çalmajak diýýär. Ana bildim adyny. Men oňa Ýeňiş dost diýen bolup durun, boldy. Ýok. Ýeňiş. Gowam gelişýär. Gowam gelişýär diýýärmi? Aý, özüm möjek galjak-da. Indi çagalaryňyz bar. Ýoldaşym şo Ýeňiş. Onsoň bir gyzymyz, bir oglumyz bar. Tüweleme. Hawa. Mekdep okuwçy? Hawa, gyzym sekizinji klas, oglum altynjy klas. Gyzym aýdym aýdýar, tans etýär. Şeýlemi? Dil öwrenýär. Hawa, onsoň oglumam muzykal şkola gatnaýar, saz çalýar pianinoda. Okaýar, daşyndan futbol oýnaýar. Olam aýdymam aýdýar. Gaýynenem bar, olam bilim işgäri, bilimli, hawa, okuwly, sowatly, düşünjeli aýal. Gaýyneneň bilen bile ýaşaýar. Gaýynenem bile bile ýaşaýar. Gowy seredýäňmi sen gaýyneneňe? Hawa. Bolýar, bolýar. Bolýar, gaýynenemden gowy görýän. Men şu derejä gelmegime, şu taýda aýdyp geçeýin. Şu derejä gelmegime şular ýaly sen men 52 ses bolaýsyn, peýdasy ýok, seň ýoldaşyň gaýyneneň rugsat bermese, Sen çüýreýäň. Gollamaly şol. Gollamaly olar. Maňa gaýynenem aýdym aýt. Dawaý täzede. Şu matany tikin ýa-da şu fasonly köýnek tikin, bar aýdym aýt. Bar pylan aýdym ýazdyryp ber. Pylan aýdym aýdyp ber-ä. Onuň ýoldaşymam gollaýar, olam aýdymlama daže halypam diýseňem bolýar ýoldaşyma käwagt. Aýtjak aýdymymy saýlap berýär, hawa, toýlarda. Şonda nädip onda çarmajak? Estrada aýdymlarymam şol saýlap berýär, onsoň halk aýdymlarymam ony eýle aýt, muny beýle aýt, ýa getirip diňletýär, şony ýalňyş aýtsaňam meniň işim aýtýar. Gaty gowy zat. Dogry aýtmaly-la. Gapdalda seň maşgalaň seni gollamasa, belli bir derejä sen bir barjak menziliňe baryp bolanok-da. Onda-da sungat arenasynda. Dogry dälmi? Indi maşgalaň bilen tanyşdyk. Akgül, çaý-çaga içiber, bir şu öňüňizdäki neme desertlere bir rekwizit däldir, arkaýyn ibermeli. Sebäbi men öň birnäçe gepleşikleri şeýle Böwenjik kafeinde ýazyp edipdim. Türkmenistan at gazanan artisti Agmämmet Öwezmämmet, Türkmenistan at gazanan artisti Rahat Baýram, Türkmenistan at gazanan artisti Azat Oramat, yzygiderli birnäçe myhmanlary ýazyp edipdim. Şonuň üçin Böwetçi kafeň agzybir işgärleri janyňyz sag bolsun, aýratynam Rahat Şaryýew gadyrdan kärdeşim ömrüň uzak bolsun. Indi siz sungat diýlen bir aýratyn bir üýtgeşik žanry näwagt bildiňiz? Ýaman gowy sorag daşy. Haçan bildiňiz ony? Sungat diýlen şeýle özüne çekýän bir ýilik ýaly zat. Seret indi Guwanç, meň kakam ir aýryldy, men üç ýaşymdakam. Ejem, ejemjan bize kaka ornunda seredip, işläp, şeýdip. Karoç, meň kakamyň bir gitarasy bardy. Men o wagt näçe, dört ýaşymda, dört ýaşymda, dört ýaşymdadym. Şo gitara bar, sapy döwük, ýöne şeýle kelle kädisi ýeri bar gitaranyň. Şony şu tarapyndan şu tarapyna çenli sym özüm dakýardym-da, şony şeýdip men özümçe hiňlenip oýnaýardym. Çalybilmeseňmi? Hawa, ýöne şony çalasym. Näçe ýaşlarda? Dört ýaş, dört, bäş ýaş aralyk men şony bilýän. Onsoň, aý şeýdip bar-a, Mellek aýagujumyzda bir goňşymyzyň öýünde dutar bardygyny bildim. Bir gezek bagşylar aýdym aýdyp gitdi. Şolara men onsoň günde agşam baryp şo öýlerine girip şo burçda oturyp şo surat neme dutara seretýän. Öýlerine girýän oturyp olaram gidem diýenok olar biz tanansoň. Dutara seretýän, gitýän, çalyp göräýin, elläp göräýin diýip baryp çalyp onsoň baryň şoňa beriň äkitsin öýünde bir bir hepde ýaly saklasyn diýip ýaňky Öý eýesi şeý diýdi, goňşy. Ýüregine düşerdiň-de gününe baryp. Hawa, şeýle bolaýmasa onsoň. Waý begenip muny alyp gaýtdym öýe. Onsoň şony öýe getirip şeýdip özüm sluk bilen diňläp, özüm şeýdip tyňkylladyp beýdip kakylýanynam nemesemok. Bilýän-de edibilemok ony üzäýmäýin şeýdip. Şeýdip dutara neme edip bara ejemem be mundan bir zat çykjag-ow diýip meni bara muzkan şkola saldy. Ýöne ondan öňem men aýdym, goşgy aýtýardym. Muzkan şkola. Muzkan şkola. Birinji klasa gitmänkäm muzkan şkola bardym. Muzkan şkolada-da Nurmyrat Babaýewiç diýip gyjakçy mugallym bardy. Gyjakçy mugallym. Bulam maňa ilki gopuz çaldyrýardy. E, 92, 93-nji ýyllarda. 92-nji ýyl diýip alaýýar. Sebäbi 93-de men birinji klas okuwa gidipdim-de, 92-nji ýylda şo Nurmyrat Babaýewiç gopuz çaldyrýardy, gijejek bolup. Sazçylyk mekdepde okamasamam tak daşyndan gatnaýardym. Goňşularymyzyň gyzlary bilen onsoň. Şeýdip gopuz çalyp, onsoň aýdym aýtýarlar. Menem şolaň aýdymyna goşuldym welin. Dudurdydan meň sesimi diňläp gör diýen adam Nurmyrat Babaýewiç baý muň sesi diýip, gaýnap duran sesi bar-a muň diýip. Onuň ýekelik aýdym aýtdyryp başladylar. Şo çagalaň aýdymlaryny. Onam birinji klas okuwa gatnaýar neme. Karoçe birinji klasa gitdim. Ikinji klasda eýýäm meni şo dokumentalny edip muzkan şkola alypdylar. Birinji klasda-da men ta gury gatnadym men muzkan şkola höwesime. Onda şeý ikinji klasda eýýäm men o iller 5 ýyl okasa men şony 9-njy klas gutarynça muzkan şkolany okadym. Da. Hawa, şolar ýaly höweslidim. Onsoň dutar saz guralynda bagşyçylyk bölüminde okap. O taýdadan soň soň Amangeldi Ýagmyrow, Akmuhammet mugallym şular ýaly mugallymlar sapak berdiler. Şeýdip ejemem hä birazajyk goltgy berdi maňa aýtma. Daway nämä git, pagta git ýa öýt-beýt diýmedi. Gollatdy ýa. Hawa sebäbi ejemiň özi bagşy bolansoň meň aýdymlarymy başda Ejem aýdym Ejem, aýdýarmy? ejem aýdymçy hawa. Kim diýýärler şony? Ejem bar-a men nähili diýsene. Zehini, talanty köýen Miwalaýewa, Akjemal Muhammetgulyýewa, olaň aňyrsy uje bagşy. Ejem ine men Haýsy mamam. adam aýdýar? Kimlerden aýdýar? Mamam bilen Şamämmet Bäşimow dogan. Biziň halypamyz bar Şamämmet Bäşim. Haw, haw, mamam pianino çalan. Ýaňky Şamämmet daýym bilen mamam dogan. Süýtdeş. Hawa, şol ikisi onsoň bar-a neme-dä, ejemi aýtdyrmandyrlar babam. Aýdym aýtdyrmandyrlar. Şeýle bir ejemiň sesi bar, Gülennam Artykowaň gaýnap duran sesi ýaly sesi bar ejemiň, ýöne aýtdyrmadyk. Onsoň Goşgy zadam düzýär ejem. Onsoň soň durmuşa çykansoň şo Edebiýat gazetinde zadynda işlände birazajyk bolýar. Şo Seni küýsedim ýazan Aman Annamyradow bar-a ýok bolan şahyrymyz. Ana şo ýogalmanka iň soňky ak pata beren şägirdi ejem. Hawa, şo ejem, kakam ýogalanda goşgy zadam ýazyp beren, şol adamyň goşgulary gazede çykyp, ejemem ony öýde şo gazetden bölejigini alyp nemä ýelmäp, şeýdip ýadygärlik saklap ýör, ýöne halk köpçüligine ejem hödürläp bilenok, şo ýygra ýoldaşy ýogalansoň kän neme etmedik-dä, ýüzi açylan däldir-dä. Düşündim, düşündim. Ýöne şeýle goşgy ýazýar, gaty neme, çuň manyly goşgulary ýazýar. Üýtgeşik talanty bar ejemiň. Indi siz şu çagalykdan aýtdyňyz, aýtdyňyz, näçe ýaşyňyza çenli aýtdyňyz dutarda? Dutarda Men eşitdim men siz gepleşige ýazmaka men siz barada käbir maglumatlary öwrendim men halypalardan, ondan mundan öwrendim. Çagalykda-da mekdep okuwçy döwrem gatnaýardy. Biraz aralykda soň maşgalaly boldy, azajyk bir çagasy bolup, azajyk bir kem saklady. Iş bilen biräk boldy diýip aýtdylar. Men eşiden maglumatym bilemok, ýalňyşam bolmagym mümkin. Şol dogry. Şo ýaňky Muskan şkolany gutardym, mekdebi dyndym 2002-nji ýylda. Ýöne men mekdep okuwçy döwürlemem dutarda obamyza Toýa çagyrsalar gidip bir alty-ýedi sany aýdym aýdyp berip gaýtýardym. Dutar saz guralynda. Onam indi şu wideo kaseta bar, bu döwrüň kasetalary şonda bar. Men şony göçürip alasym gelýär, alyp basym goýarmykamam diýýän. Onsoň ýaňky 2002-nji ýylda orta mekdebi dynyp, Ýolaman Humaýew adyndaky ýörite sazçylyk mekdebine okuwa geldim. Onsoň bu okuwa Özüm öz güýjüme okuwa girdim şo ýyllar. Ejem ynanmady-da sen diýdi. Nesibäň güýçli bolaýmasa gyzym diýdi-de, onsoň ömri uzak bolsun mollumlarymyň. Bu taýda-da gowy molladan terbiýe aldym. Göni bardym welin, bu taýda Gadam Gurbanow bar-a halypaň, Gadam Hawa, Gadam Gurbanow. Gadam Gurbanow. Bulam ikinji kurs eken. Şo taýda. Hawa, onsoň şeýdip Men aýdym zadym şo bäşlik alyp geçen talyp şu zat diýip. Aý gowy neme adym ýaýrap dur hany şol diýip. Görüp meni diňläp gördi. Onsoň seň diýdi moşny obýom daýaw sesiň bar. Akgül bagşy dawaý diýip salyr taryp ýoluna men saňa aýdym öwretjek diýdi. Gadam. Hawa men Ahal ýolundan aýtýardym-da. Ahal ýoluny aýtýardym-da ýöne Saryk bagşylary diňleýärdim. Bagtyýar akga bilen Gadam Gurbanowy men diňleýärdim. Kasetalaryny. Şu adam diňleýäňmi diňlemän goýduňmy özüň Diňlemän baş bolup. goýamok hiç doýubam bilemok olaň aýdymlaryndan. Asly meň olar ikisem meň halypalarym. Şolardan birugsat men bar aýdym aýdamogam. Daže aýdyp bolup diňletýänem ýa pylan aýdym aýt diýseler aýtýan. Oňardymmy bolýamy şu taý nägile soraýanam. Göni çekinmän. Ikisem gadamakda-da ýörite öýe gelibem repetisiýa maňa aýdym öwredip gitýär. Kän aýdym öwretýär. Gadam Gurbanow meňem bir nähili bir döredijilikde bir ýakyn dostlarymyň biri. Gadamjan janyň sag bolsun. Geçilen ýola nesip bolsa sizem çagyrar. Hökman suratda. Wagt öz Türkmen döwlet medeni institutynda mugallym bolan talyplara bilim berýär. Ondan birazjyk iş köpräk. Nesip bolsa bir aralykda on günlük bir kanikul bolýar-da talyplar. Şo wagtda enşallah ýazar. Düşündim. Indi çagyrar. Neme-de? Ýeňiş bilen men häzir aýdaýyn. Oň ejesi ýaňky posýolkamyz, şäherçämizde çagalar we ýetginjekler öýi bar. Ylham çagalar we ýetginjekler öýünde mugallym, usulçy mugallym şo taýyn. Hawa, hawa, onsoň menem şo sazçylyk mekdebine gatnap ýörkäm, Muň gowy sesi bar diýip, ol ondan daşgary, ýaňky Dom pionere gatnarsyň, gel diýip, meni aldylar. Ýaryş bolsa-da äkitýärdiler. Aý, neme, hemme zadymy düzedip, köwşüm bolmasa köwşümi düzedip, köýnegimi düzedip, şeýdip, o mekdepden alyp, meni çärä zada äkitýärdiler. Onuň gyzy bolmansoň, gyzy ýaly bir hili höwür boldum men şoňa. Owarýardy-da meni. Onsoň öýüne äkitýärdi, iki bolup öýüniň işlerine kömekleşip, ýene işe gelip şeýdip. O wagt Ýeňiş Törenobatoda okaýardy, internatda ýatyrlaýyn okuw bardy. Hawa, hawa. Törenobatoda dutar çalýardy, ilki Ýeňiş dutar saz guralyndan baş çykýar. Hawa, dutarda aýdym aýtýardy. Onsoň depregi gaty gowy görendir-dä, özi deprege geçdi. Ol terakda häzirem aýtýar-a, Ýeňiş jan diýýär, şo zerp deprek diýip ýapyşdy durdy-da diýip. Şondan gitdi, kärini tapdy oglum diýýär-de, Törekde häzirem. Eý, deprekde girdeji bolar-da bu wagt. Ýok, özi gowy gördi. Neme, ulag jaýyna baka, hany ýatan ýeri ýagty bolsun, Şammy neressäň ýeke-täk udarnik çalýan şägirtleriniň biri. Şammy neressäň, hawa, okuwçysy, iň gowy görýän okuwçysy diýsemem ýalňyşamok. Bular edil şo Şammy neressäň hereketlerini, çalşyny kopýalap öwrenen oglan-da. Onsoň indi ýaňky tanyşyşymyz nähili? Merjen dänä gitýär. Merjen dänä. Bular bäşinji klas. Hawa. Bäşinji klas, menem altynjy klasda. Onsoň bulam ýaňky Pöwrizede Eý, diýdim tä muňa. Näme diýdiň? Jemile Durdynyň oglumy sen dur diýdim tä muňa. Ylgap barýarys-da. Ol hawa diýdi. Ýeňişmi sen diýdim, hawa diýdi. Zomp bitdi onsoň. Boldy şondan soň o-da internatdan gelip ejesiniň ýanyna gatnap ýören boldy. Soň pioner. Hawa, soň soň menem saldy ýaňky. Şu taý. Gaýynenem Jemile Durdyýewna diýerdim-dä men. Gaýra diýmänem indi öwrendim-ä. Mugallymym bolansoň. Internada ikimizi bile gatnadyp başlady. Ýaňky Törakda, Törenowadan. Onsoň şeýdip bile gatnadyk. Ondan soňam okuw gutardyk, eýtdik, beýtdik. O, o wagt biz on ýaly söýgi zat ýada düşenok. Dogan ýaly bile biz çärelere-de bile gidýärdik. Soňam soň men Sazçylyk uçilişesini dynamsoň, neme, Gresde medeniýet öýde işledim-de. Ol soň, olam şo taýda işledi. Öýümiziň ýanynda. Ýok, bile girdik. Orkestr açyldy, uly orkestr, ansambl açyldy. Onuň men-ä aýdymçy bolup tak praktika iki ýyl nemänem şo taýda geçdim. Işgär edibem alyp galdylar. Bulam öz öň menden öň bu taý gatnap ýörler çäre bolanda. Bularam girdi şeýdip. Şo taýda bile işledik. 2011-nji ýylda toý etdik, on ikinji ýylda çagamyz boldy. On dörtde ýene biri boldy. Şeýdip, hawa, indem Aý şo Pöwrizede şo gözüniň oduny alypsyň-da, ha? Aýt sen. Ýok, ýöne şonda şo suratlaryny görkezýärdi-dä. Mol, neme, gaýynenem. Şular meni saz mekdepde goýar diýip. Gaty gowy, Akgül, Ýegşan bilen ömrüňiň ahyryna çenli şu garagöz çagalaň bagtyna guwanyp bir artyk görmek nesip etsin. Ýegşan, ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Indi Akgül, tüweleme näme özüňi tanyşdyryň, bu wagt tanyşdyrdyňyz, umuman giňişleýin tomaşaçylaram sizi tanandyr diýip umyt edýän. Indi ýaňy bir birnäçe aýdymlary ýerine ýetirdiňde, ony öz sazandaňyz Arslanmy? Hawa, Arslan. Şeýle-de öz ýanýoldaşyňyz Ýeňiş Saryýew bilen bilelikde özüň janly sesde mähriban tomaşaçylar. Biz şol aýdymlardan bir sany illi-iline şu taýda tomaşaçylara ýörite diňlär ýaly gepleşik jogapçy ýerine goýberäýýär şuny. Hajy halypaň aýdymlaryndan aýdyp. Beräýiň iki sanjagyny ýedi. Ýerliğine. Bolýar. Onda näme mähriban tomaşaçylar Türkmenistanyň halk artisti döwrümiziň sahna çepbary Hajy Ýazmämmedowyň döredijiligine degişli bir owadan iki sany aýdymy gepleşigimiziň myhmany Akgül Çaryýewa ýerine ýetirmeginde gaty arkaýyn diňläp bilýäris. Diňle sözüm aýdyp geçen, Az wagtlyk göwnüm açan, Ýalan söýgiň meýin içen sen dälmidiň? Düzeljek gyz indi haçan, Söýgüsini käne seçen, Biwepalaň gatyn açan Sen dälmidiň, aý gyz, sen dälmidiň? Sen dälmidiň, aý gyz, sen dälmidiň? Bir tutanym klasdaşym, Ýene biri golaý tanşym, Alabaýlap meniň başym sen dälmidiň? Goramak kyn seniň daşyň, Özgede ýok göz oýnaýşyň, Gara gözüm göwün hoşum, Sen dälmidiň, aý gyz, sen dälmidiň? Sen dälmidiň, aý gyz, sen dälmidiň? Sorasam men öýde sen ýok, Joralaňdan gidesem ýok, Seni söýsem, söýmesem ýok, sen dälmidiň? Indi saňa höwesim ýok, Ýalbarsaň-da söýesim ýok, On ýyl geçsin, gelesim ýok, Sen dälmidiň, aý gyz, sen dälmidiň? Sen dälmidiň, aý gyz, sen dälmidiň? Aşyk şahyr aglasa, aglar ýürekden, Sen gerekdiň ömrüme, zerur gerekdiň. Düýnem bardyň Aýjemal, bu günde ýoksuň. Eger özgä gidäýseň, ölüm soň gitgin. Üç ýyldan soň ezizim, ýüregim doňdy. Ýüregim seň näziňe özüni daňdy. Saňa meniň namysym, mertebäm siňdi. Depeleme namysym, ölüm soň gitgin. Göçürmedim hiç kimden şanyňa ýagym, Sen taşladyň söýgülim, Gonney soldum. Ganymy ter saýladyň, Bagrymy ezip, Bagrym ezip gutarsyn, Ölem soň gitgin. Gaty gowy ýerine ýetirilen aýdym. Indi men şu gepleşikde bir bäş sany myhmanlary jaň atma häsiýetim bar. Şo häsiýeti özümem halamok, aýrybam bilemok. Endik bolup dur. Men häzir alsa hormat bilen Türkmenistanyň at gazanan artisti Dursunjemal Gazakowa aýdýar. Alsa Dursunjemal salowmaleýkim. Hawa, ýagşy ýagşy Hudaýa şükür. Gowmy özüňizem, janyňyz sagmy? Gürleşip bilýäňizmi? Men geçilen ýoluň täze sanyny siziň bir size-de bir hormat goýýan zenanlaryň biri, bir gowy görýän Dursunjemaly. Gepleşigimiziň myhmany Akgül Çaryýewa, Mary welaýatynda ýazgyda otyr. Şeýlemi? Hawa, şeýle. Hawa, indi gepleşik bilen näme bar? Dursunjemal, tanyşdyk, özüňizem gepleşigimize gatnaşdyňyz, owadan aýdymlaryňyz bilen, öz döredijiligiňiz bilen. Indi ýatlap durmaň hökmanlygam ýok. Akgül bilen bir salamlaşýaňyz, yzyndanam bir bir kösenäýjek soragyny beräýiň-dä şuňa, bir sorag bilen ýüzleniň. Ne berýän? Berýän. Salam Dursunjemal gowmy? Salam Akgül gowmy ýagdaýlaryňyz? Oňat gowy Allaha şükür. Sag bol halkyňyza üstünlik arzuw edýän. Sag bol. Siziňkilerem şowly bolsun. Gepleşiklerimiziň biri bolsun Allahdan. Sag bol. Sag bol. Ber sorag Dursunjemal. Ha? Soragmy? Hawa, bersene kynrak sorag. Heý, näme sorag bersemkä? Akgüle soragym ýok-da. Näme üçin meň aýdymlarymy aýdaňok diýseňçi? Aýtýan näme üçin aýdamok. Öwünjigem bir aýdym berdi. Aýal dogan diýip bir aýdym berdi. Dursun Jemal şol aýdymyňa men aýratyn sag bolsun aýtýan şu taýdan. Sag bol, sag bol. Başardygymdan aýtdym. Toýlarda gowy diňleýärler. Sag bol, sag bol minnetdar Akgül. Indi bar-a bir gürrüňiz boş geçmese gowy boljakda sorag bersin. Meň bar maksadym şu soraga şu berlen sorag myhman kynlyk bilen jogap berse men gaty begenýän şoňa. Akgüle soragym şa aýal dogan. Aýal dogan aýdymy. Özüň gowy gürrüň aýdansyň Akgül hä? Hawa, ýaman gowy görüp aýtdym. Ony bar-a meň ýekeje aýal doganym bolansoň ýüregim bir hili neme etdi. Ilk-ä agladym ol seň aýdanyňy. Seň aýdanyňy. Tiktokda görüp gaty begendim şol men aýdymym aýdylýar gowy görülýär. Hawa, hawa. Toýlarda-da menem baramsoň, ýöne ilki senden soransyň şonyň aýdaýaýyn. Onsoň toýlarda-da şo Dursunjemal Gazakowanyň owadan aýdymyny aýdyp bereýin diýip aýtýan gürläp. Sag bol, sag bol. Gaty gowy aýdym-a ol. Ýene-de bererin nesip bolsa aýdym. Taňry ýalkasyn. Janyň sag bolsun. Sag bol. Bolýar Dursunjemal, köp sag bol. Gepleşige gatnaşanyň üçin sag boluň Dursunjemal. Görýäňmi, her kim näme özüniň bir islendik soragyny berip bilýär. Hökman sorag däl, arzuwam edip bilýär. Gaty gowy, gaty gowy. Siz ýaňy Türkmenistanyň at gazanan artisti Agamämmet Öwezmämmedowyň bir aýdymy ýerine ýetirdi. Hawa, sesleri doňdy. Soradyňmy özünden? Özünden soradym dälde bar-a, ol Agmyrat halypa bar-a indi, oňam üstüni açaýalymy? Aýt, aýt, geçilen ýol size degişli gepleşik. Men bar-a şu sungat ýolunda ýöne halypa, bir halypa pata bermese ýöremeli däl zat diýýärler-ä, ýöremeli dälem däldi indi pataly Bolmaly pata almaly. Hawa, almaly. Diýýär. Ana şo pata alamok-da men. Alamok däl-de biri bir gelip pata berenok. Onsoň Agmyrat halypa bilenem meň we gaýnymlar gowy gatnaşýar. Ir döwürden bäri. Gaýynenem, ýoldaşym dagy hawa gowy gatnaşan. Onsoň Gaýynenem aladam edip şu pata berdirtjek bolup, pata aldyrasy gelipdir maňa. Onsoň Agmyrat halypa-da men men şoňa pata beresim gelýär, bolmasa özi halypa çykyp barýar, men şoňa pata berjek diýip öýe gelýär, gaýynam ony çagyrýar. Şeýdip öýde ak pata berýär. Ak pata bermegiňem usuly zady bar-da, ýöne baranyň sen pata aldyň ýöre, aýdyber, onýa zat ýok. Ol bir zatlar şeýle mazmunly zady düşündirýär. Sag bol. Hawa, onsoň şeýdip Agmyrat halypa bar-a, men oňa aýtdym, Halypa seni diňleýän, men siziňem käbir aýdymlaryňyzy gowy görýän diýdim. Onsoň aýdyber diýdi, gowy görseň diýdi, arkaýyn aýdyber diýdi, biraz şo geçigi baradyr diýip bir gowy aýdymy bar şoň, Bu dünýä panydyr, tutma zynany. Ýaman manyly Magtymguly Pyragynyň sözlerine bar-a, içiňden geçýär sözleri, aglatýar. Şol aýdymy aýtýan diýdim, aýdyp berdim ony, maladis diýdi, gowy oturypdyr sesiňe diýdi, onsoň ony zapis edemde bir gezek aýtdym. Halk Özüne köpçüligine-de diňletdiň, dogry ýetirdim. dälmi? Hawa, özüne hökman diňletdim, onsoň şo sulhumally edebi, şony hiç kim köp kişi Dogrudanam aýdanok men diýdi. şu golaýda bar, Agamyrat halypadan soň sizde diňledim ýaňy-da. Hum, şony Men gowy görýän diýsem aýdyber toýda tansa barmy edip aýdybermeli ony diýdi. Indi taýda halypam şol aýdymyny tomaşaçylara ýetiräýeli. Başda. Nähili görýäň? Gowy bolar. Onda näme, mähriban tomaşaçylar, Tube kanalynyň agzybir diňleýjileri size döneý. Elbetde, Türkmenistanyň at gazanan artisti halypa Agamyrat Kürt ady bilen öz türkmen halkyna öz sungaty bilen möhür Gol çeken ussadyň döredijiligine degişli bir owadan aýdymlaryň biri, elbetde, gepleşigiň myhmany Akgül Çaryýewa tarapyndan diňläp bilersiňiz. Sulhumally edebi gelişip dur edeni Çawlady otly demi galdym men ýana gelin Sulhumally edebi gelişip dur edeni Çawlady otly demi galdym men ýana gelin Girdim köňül köşgüňe döze bilmän yşkyňa Güllen näzik keşbiňe bakaýyn gana gelin Girdim köňül köşgüňe döze bilmän yşkyňa Güllen näzik keşbiňe bakaýyn gana gelin Ohohoho Ýaksa-da meni näzi gül açdy bahar ýaly Bezeg berýärsiň özüň keşdeli dona gelin Ýaksa-da meni näzi gül açdy bahar ýaly Bezeg berýärsiň özüň keşdeli dona gelin. Basgylap meni derdiň, men diňe seni söýdüm Ýürekde galdy derdiň, galdym men ýana gelin Basgylap meni derdiň, men diňe seni gördüm Ýürekde galdy derdiň, galdym men ýana gelin Girdim köňül köşgüňe, döze bilmän yşkyňa Gülden näzik keşbiňe, bakaýyn gana gelin Girdim köňül köşgüňe, döze bilmän yşkyňa Gülden näzik keşbiňe, bakaýyn gana gelin Ohohoho Ýaksa-da meni näzi gül açdy bahar ýaly Bezeg berýärsiň özüň keşdeli dona gelin Ýaksa-da meni. Siz aralykda näçe wagtlap pauza boldy? Pauza boldy. Aýdym saza. Hawa. Aýdym sazyna men hiç hili pauza ara beremok ýöne näme Ay näme üçin ýok men öň telewizorda mawy ekranda görýärdim sizi. Seret Seret men bara edil toýa kän baleşik däldim-de bara neme gitýärdim çärelere medeni çärelere konsertlere telewideniýä öň Jadyly mukamada gatnaşdyňmy sen? Hawa oňa da Bäş-alty gezegem gatnaşandyr Mähri Golçowa. Hawa. Bagşy joram ýaman gowy görýärdim da ona gowy gatnaşýardym ol ana şol zor çagyrýardy geläý diýip. Geläý diýenokda gel çykyş etmeli diýýär göni barýar gyzka. Bärden ýaryş bolýar-a. Şeýdip basyp nemeleri bilmeli. Hawa. Bilýärdim-dä men köne bagşylary köp diňlämsoň. Sen niýe barmy diýen ýaly tanaýaň diýip bara. Bilme, şuna bilmez-ow diýip, Roza Töräýewaň bir aýdymyny goýberýär-dä ol. Basyp Roza Töräýewa diýýän bolýar, gülýär, studiýada durup nädip bilýäň diýip. E neme-dä, näme halypalary diňleseň bilip bolýar-da. Hawa, köne zatlar men kän diňleýärdim, çagakam bara häzir Baýram Orazow, radioda ýaňky Nurýagdy Tokbaýew, onsoň Oraz Ylýasyň aýdymlaryny, Sahy Jepbar ikisiniň aýdymyna ýatyp galýan, gowy görýän, şeýle gowy görýärdim. Çagajykkam uje mekdep okuwçy döwürlem radioda goýberilýän aýdymlar. Çagakam bunlary diňleýärdiň. Diňleýärdim men. Baýram Orazow illeri işi Baýram Orazow kim ol tananogam men şony gowy görýärdim-de. Baýram Orazow bu Şana geline diller gülüne goý gülüne gülüne Ay ussat talyp. Ha, onsoň ýaňky telewizorda Bir jübüt sözüň bölýän Akgül bagşy, türkmen aýdymçylaryň içinde, erkek aýdymçylaryň içinde iň geline köp wasp eden Baýram Orazow. Şeýlemi? Hawa. Estradada, men dutardan diýemok, estradada iň zenandan wasp eden men bilýänim ondan gowrak gelin aýdym bolsun. Şol ýaly zenanlaryny wasp eden ussat. Hawa. Halypa janyň sag bolsun. Aýdyberiň sözüň bölüm bagyşla. Ýaňky şo günortan konsert bolýar. Günortan çaý başynda dutar konsertlerem Parahat Şeýhiniň ýatan ýeri ýatan halypa. Taw Annamyradowa, Läle Begnazarowa, Kyýas Durdyýew. Ine şulary men kän diňleýärdim ol biram. Gaty kän üznüksiz men diňleýärdim. Beýleki o nem aýdymlary kän diňläp bilemokdym. Ýöne şolaryň içinden saýlap Hajy Ýazmämmedowyň köp diňleýärdim. Hawa. Soňa soň sazçylyk mekdebine, uçilişşä giremsoň şo Gadam Gurbanow bile Bagtyýar Rozyýewi özüme Salyr Saryk ýolundan halypa tutundym. Ýapyşdym diýýäň. Ýapyşdym şo ýol. Sebäbi gowy gördüm-de. Onuň Saryk Aýdym köp aýtýan şo taraplary toýa kän gitýän Saryk diýýärler adynam Akgül. Akgül adyny olar kän dakýarlar ulanýarlar. Ýok men Saryk däl diýen bolýarlar aldamasana diýýärler-de. Düşündim. Menem bar ananlar bilemok käbir adamlar. Indi men düýn-öňňun gepleşige ýazmakam internet platformamy öz akkauntyma Hawa, Akgül Çaryýewa bilen ýazgy etjek diýdim. Kimde näme sorag bar bolsa, ýazyň diýdim. Hawa. İçinden saýlap bir dört-bäş sany alyp okajak diýdim. Bu kän okajak däl. Şu taýda Züleýha Jumaýewa diýýär. Bu gyzy men tanaýan. Şu Mary welaýatynda alyp baryjy öz täzeräk çykdy diýýär. Hawa. Hawa, tüweleme bar ya şu. Hem şahyr. Şahyr hawa. Internet açýaň ony hökman suratda şu bir zatlaryny görmeli bolýar-da. Görüp ondan geçmeli bolýar. Görmän açsaň soň ol ýene çykýar öňüňden. Şol şeýle ýazypdyr. Akgül halypa jandyr ol, ussatdyr, ussadyr, legenda bagşymyz Allajan diňe öňe halypajan seň gepleşikleň gaty garaşýas halypa seňem alyp barýan işiňe uly üstünlik janlary sag bolsun. Gelşiňiz jenneteli. Mende telefon nomer barmy? Bar. Sebäbi arada bir bir goşgusyny maňa ugratdy, şuny pikiriňizi aýdaýyň diýip. Bolmaly mende. Hä, ine. Züleýha Jumaýewa alyp baryjy diýip goýupdyryn. Neme däl dükan, gündiz agşam toýunma diýip alman bar dükan. Şu gapdalda çaý içen ertir bar depäňden seredip otyr ol. Alo. Alo, salam. Salam. Hawa, Hudaýa şükür, men Guwanç Allanazarow, Züleýha Jumaýewa, gowy ýagdaýlaryňyz? Salam halypa, gowy. Hawa, şükür, şükür. Men şu wagt geçilen ýeriň täze sanyny meşhur ussat doganjygymyz Akgül Çaryýewa bilen ýazgyda otyryn. Onda men TikTok kanalymda gürläp goýdum welin, Şeýle bir makala ýazyp ýazypsyňyz-da, birinji sahypasynda dur, teswir ýazypsyňyz. Siziň hem meň telefonymda nomeryňyz bolansoň, arada bir şu goşgyňy ugradyp diňle diýemsoň, belläp dur nomeryňyzy. Indi men şu wagt myhmançylykda, myhman otyr ýanymda. Siz Akgül Çaryýewa islendik bir soraglaryňyzy berip bilýäňiz. O sözleri ýazan bolsaňyz, значит, döredijilikde-de ýakyndan gatnaşýan bolmaly siz. Hawa, Akgül halypany gaty gowy görýän şol ussat halypa-da, ýekeje söz bilen ussat, ussat diýip bilýän şu halypa. Hawa, şu u bilen sag harp köpräk ýazypsyň, sag harp üstünde. Onda men ine Akgül Çaryýewa geçirýän, islendik soraglaryňyzy berip bilýäňiz. Salam Züleyha gowmy? Halypa gowy oňat ýagdaýlar. Hawa gowy. Sag bol minnetdar goldawyňa. Sag bol sag bol halypa janyň sag bolsun. Hormatyň bolsun. Hawa sag bol. Şu bagşylarymyzyň içinde hormat goýup sylaýanyňyz ýagny öz nähili düşündirseň. Halypalyk derejä ýeten bagşylardan iň gowy görýäniň haýsy diýip soraýyn. Hawa haýsy köp gowy görüp diňleýäň diýýärdi bir söz bilen aýdym. Seret men bara bir söz bilen aýdamda men göni iki sany halypam bar diňe şolary diňleýän. Ol birä Gadam Gurbanow birem Bagtyýar Rozyýew. Şol ikisiniň aýdymlaryny. Sen Hajy Ýazmämmedem diňleýäňmi? Diňle ýok Hajy Ýazmämmedowy men nähili aýdymlaryny Estrada barýar. Hawa, gaýybana ol halypa. Ol oň aýdymlary bilen Saryk ýol deň däl-de. Şoň üçin men aýtýan ýolumam Salyr Saryk ýol, şoň üçinem şol iki halypamy doýman diňleýän. Mydama diňleýän. Şu gepleşigerkäm menem Gadam Gurbanow halypama men klasdaşym köp köp salam ýollaýan bolsa. Köp salam halypa. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Bolýar, sag boluň. Aý tüweleme sizem bara köpüňiz geçip azyňyz galan eken o gadam bilen klasdaş bolsaňyz. Janyňyz sag bolsun, ömrüň uzak bolsun Züleýha. Köp sag boluň. Bolýar, sag boluň. Ine, görýäň, olam öz islendik soragyny berip bilýär. Dogry dälmi? Indi ýene bir az tekjelerden okalyň, ýöne bular bar ýaman känler, hemmesini men berip bilmeýändir oňlar. Ýöne hemmesiniňkem bir meňzeş, bir meňzeşräk soraglar ýazypdyrlar. Üstünlik arzuw edýärler. Saldyr Saryk ýolundan aýtmagyny haýyş edipdirler. Ine şu taýda biri bir ýaman üýtgeşik bir zat ýazypdyr şu. Tanamak ýöne Ýelif A diýýär. Akgül bagşy durşy bilen tehnikadyr doganjygym diýýär. Tehnika bolanda näme? Tehnika bolanda şu aýdymlary edemek bolýar-da, şu taýda bir ýekeje nemedem aýdyp bereýin, halypalaryň biri şeý diýýär-de, Bagtyýar Rozyýew aýtýan. Fundament diýýär, guýlup giden diýýär aýdym. Öň fundamenti guýup goýlan ol diýýär halypalar bize guýup berdä diýýär. Şo fundamentiň diýýär kerpijini özüň bezäp örüber diýýär. Bezäp ýörüp gyşartman. Neme ýoýman aýtýar-da, bezäp owadanlap diýýär-de. Düşündim, düşündim. Tehnika öyle bir sizi diňleýän adam bolmaly. Onda näme? Gepleşigiň çykyş ýerinde näme aýdym aýdyp berjek? Tehnika zadam aglap durýarmykan? Seniň aýdymlaryňyzy ýaňky ýaňky aýdalan Saňa döneýin diýip bir aýdymym bar şony. Ýaňky ýerine ýetiren. Ony şony goýberäýeli. Bir aýdym däl, bir kaýdym yzygiderli goýberäý ýagşy. Üç aýdymdan aýtdyň ýa Hawa, hawa. Mähriban tomaşaçylar, hawa. Bir gutarmaka ikinjinem diňläýlik. Hawa, ikinji dynmaka üçünjä gelip diňläp, üç sany aýdym yzly-yzyna ýerine ýetiren aýdymy gönden-göni tomaşa edip bilýäňiz. Özem gowy ýerine ýetirdi. Şanly derse Patma Çaryýewa. Sähra degresinde ho duran gül kamar. Gözlände katra how, katra bal damar. Ýaşyl geýnen al boýuňa döneýin, saňa döneýin. Seniň işiň keçdir-ow, şowuna düşmez. Özge bilen asla aýgy sulhum alyşmaz. Wah, mal bereýin diýsem ýar, Küşdüm ýetişmez. Mende mal ýok, hal boýuňa döneýin, Saňa döneýin. Saňa döneýin, wah, saňa döneýin. Heý. Al heý! Gyzyl meňzim sargarydyr al bilen, Gel hä al bilen. Täleýim ýok, ykbalym ýok ýar bilen. Wah, ak göwsüň meňzetdim ýar, Dagda gar bilen bir karar dolan boýuňa döneýin, saňa döneýin. Keminäniň göwni how ýardan düzelmez, Ýar zalymdyr maňa how rehmi inmez. guşumny waý guşumny Janym gurban täze gelen ogly nädeýin Ah wah nowley hey Ha ha nowley Aý Serim gurban täze gelen ogly nädeýin Oňa pida bolsun bu şirin janym eý. Ýolunda sarp bolsun bu hanym awnym Haýat han diýr meniň söýgüli ýarym eý, Başym gurban täze gelen Hemra diýer däli diwana boldum, Yşkyňda gam bilen sargar boldum, el soldum. Zerre-zanyň bolba delmuryp galdym, waý galdym. Janym gurban täze gelen ogly nädeýin. Ah wah nuleý hey ha ha nuleý hay Janym gurban täze gelen ogly nädeýin. Hey. Onda hem kursdaşyň hem halypaň bolýar gadamlar dogrudan muny hormat bilen ýa bagşy dostum gadam dogan bir aýraly. Men muňa gadam bol. Hmm. Gadam Gurban salowmaleýkim. Ýagşy ýagşy men Guwanç Allanazarow. Gadam däde. Ýagşy ýagşy baş aýrakmy dost? Hawa Gadamjan men şu wagt geçilen ýoluň täze sanyny Mary welaýatynda Böwenjik kafeinde ýazgyda otyryn. Bu gepleşigimiň myhmanyndan gaty kän tomaşaçylar isleg bildirdi. Haýyş etdiler. Akgül Çaryýewa, siziňem şägirdiňiz hem kursdaşlaryňyzam bolýan ekeni, gaty hormat goýýan eken size. Men kän zat öwrendim Gadam Gurbandan, Bagtyýar Rozyýewden. Diýdi welin, indi menem size ýörite hormat edip jaň etdim. Indi siz gepleşigi telefon arkaly gatnaşýaňyz-da. Siz, hawa, siz indi Akgül Çaryýewa islendik bir sorag döredijilikden döredijilikden hem berip bilýäňiz. Islendik bir sorag berýäňiz, jogaby men siz telefony öçürmäkäňiz Akgül Çaryýewadan alýan. Ine, ine oňa çenli bar, ine salamlaşyň onda salamlaşdyň hem pikirlenersiňiz bolşup bilen. Gadam akga salam. Hawa gowy. Işläp ýörüň sagman, gowumy genjem da çagyr. Tapawudy ýok. Aý hawa özüň sazly aýtsaňakda aljyratmasaň bolýamy. Başga näme sorag beresiň gelýär özüň ýöne ho. Aýdym saz dälde. Indi meni mysal üçin bar ýa, Gadamjan, Salyr Saryk ýolundan Bagtyýar ikiňizden kän zat öwrendim diýýär-dä. Indi şo ýoldan bir sorag berse ýerlikli bolarmykan diýýän. Öňki öwreden zatlaň bilýärmikan ýa ýadyndan çykardymykan, nähilikan şo barada bilşäýeliň. Seret indi gadamakda şu taýda men aýdymy doly we dogry ýerine ýetirmek üçin ilki bilen men şol aýdymy kän diňleýän, öwrenýän. Diňleýän-dä sebäbi aýdamok, diňe diňleýän şony özüň bilýäň-ä. Şony iki-üç aý, alty aý, bäş aý diňleýän. Gowy beýnime ornaşyp, kalbyma girip şol aýdym bilen men bagrym badaşansoňam saňa aýdyp berýän, senem bolýar diýseň aýtýan, bolanok diýseňem düzetýän. Söz ýalňyşlanmaý hawa üstünde. Hawa. Hawa, özüň bolup aýtmaly bolsaň, öz nemäňde aýtmaly, ýaňky ýoýman. Söz, söz ýalňyşynara birinji bilen ana sizden soraýan, söz ýalňyşy bolmaly däl. Söz ýalňyşy bolmaly däl, hökman şony. Biram özüň bolup aýtmaly. Ile, ana şo pylan hili aýdypdyr diýip, oňki ýaly aýtmaly däl-de. Öz aýdyşyň boýunça aýtmaly. Özüň bolup aýtmak üçin näme etmeli? Sazandaň bilen geçmeli. Hiç ýerine gaýyrjak däldim, goýjakdym gepleşikde. Jogap bermese galdy. Özüň bolup aýtmaly bol. Özüň bolup aýtmaly borna gadama. Ýalňyşma. Hä, ýok. Ýok, hawa ony. Ýa şah gelmedi. Hawa, dessan oka diýdi öň. Aýtdy maňa. Hawa. Okan däldim sen. Ýok, okaýan men dessan baryny birlikden okap bolanokda, ýöne azyndan 20 minut okagyn diýip maňa zadaniýa-da berýär zaten halypa maňa. Ýöne hawa, mysal üçin men ýakynda nalyşyň seniň öwrendim, ol şony men abadan bolup aýtýan-da, ýöne edil o pikir şo ýadyma düşenok-da. Hakykatdan hem men şo Abadanyň keşbini içime salyp şeýdip ogluma meňzetdim. Şo garybyň ejesi bolýar. Hany şeýdip. Hawa, hawa. Hawa. Hawa, hawa. Aý, Gadamjan. Aý, bular ýadyndan çykarypdyr-a öwrenen zady. Al, aljyraýar, size jaň etjek diýenden bar, ýüzi duwwak bolup, gögerip. Hawa. Gaty gowy. Gadamjan, gaty minnetdar. Size-de isleg bildirýänler köp. Nesip bolsa, bir haçan taýyn bolsam siz bilenem ýazjak enşalla. Ha, o bir boşaşyp, ben bir nemelerine zatlaryň adat bir, şu wagt talyplaryň bir az maýal arasynda. Taňry ýalkasyn dost, ömrüň uzak bolsun. Taňry ýalkasyn, minnetdar. Endi içime jaň etdi. Näme üçin? Ýok. Şu zatlaryny aýyrýan näme? Gara dere batyrdyň. Ýok, derlämok. Aljyrýaň sen şo, sen özüň bilýäň-ä şony. Aljyraýaň. Aljyramak diýleni gowy zat, tolgunmak. Erbet zat däl ol. Gaty gowy. Indi şu tolgunmadan soň näme aýdym aýdyp bilersiň? Yzyna iki sany aýt. Tolgunmadan soň näme aýdym aýdyp bolýar? Aý, Ýa ol durna diýip bir owadan aýdym aýt. Ýaman owaz ýaly. Kimiň aýdymy şo? Neme, de diňledim men ony. Edil awtory kimdigini bilemok, ýöne ýekeje gyz aýtýardy ony neme. Ibreýimowaň Oraz Orazgül. Orazgül Reýimowa. Mekan Baýjan maşgalasy. Hawa. Ömri uzak bolsun. Edil şu taýdan şolara sag bolsunam aýdaýyn. Bibi Reýimowa bilenem. Habarlaşdyk, habarlaşýasam. Rugsat adam alýan. Kim fakturaňy bardyr ol mende Şul aýdym men bolupdyrmy diýsem, asyl ol bar-a şoň azajyk bölegini goýdugan internete. Tiktoga welin Orazgülem görüp begenipdir. Waý meň aýdymymy aýtýan bar eken, ýadyna düşýän ekenler-ä zat diýip diýýär. Gowy aýdym eken. Ony wara hiç kimem aýdanogam bilenoklarem ýöne şo ýoldaşymyň kompýuterinde ýaňlanýarynda aýdan. Žiwoý orkestrli aýdan bar ony işledip bar aýtdym. Häzir şony aýdyp bereýin-de. Şony aýdanyň yzyndan hem ýene bir aýdym aýdyp ber seniň aýdymyň. Onda näme mähriban tomaşaçylar, diňleýjiler, hormatly myhmanlar, gepleşigiň myhmany Akgül Çaryýewa tarapyndan owadan aýdymlar. Watan galdy daşda diýip, aglama durnam, aglama. Balam galdy gyşda diýip, aglama durnam, aglama. Garyp göwnümi daglama. Balam galdy gyşda diýip aglama durnam aglama. Garyp göwnümi daglama. Gama giden gamda galar. Çaňa siňen çaňda galar. Daňa uýan daňda galar. Aglama durnam aglama. Daňa uýan daňda galar. Aglama durnam aglama. Garyp göwnümi daglama. Ýürek söýen mydarym sen, Maksat meýlim hem barym sen. Göwün açan çynarym sen, Aglama durnam aglama. Garyp göwnümi daglama. Aýdym gaty gowy bolupdyr. Tomaşaçylara aşagyndan ýazyň öz pikiriňizi. Oňa men ýöne öz öz göwnüm hoşlan bolak durmaýyn. Sen öz pikiriňi ýazmaly arkaýyn sebäbi gepleşigimiziň myhmany bu aýdymlara gije-gündiz zähmet çekýär. Hemme aýdymçylaram şeýle-de näme Biziň nesip edende öz toparymyzam şu gepleşik boýunça gije-gündiz zähmet çekýär. Indi bir sanjak sorag. Kabul sorag däl. Gepleşigimiz munuň soňlap barýar. Eger şu dünýede bir adam bilen galmaga rugsat berseler, kim bilen galarsyňyz? Ýekeje adam. Göni pikirlenmän jogap berjek, şu dünýede galmaly bolsam, men çalmajagym bilen galaryn. Sebäbi ýaşaýyş dowam etmeli, ikimiz nesil öndürmeli, köpelmeli, oba bolmaly, olaryň biziň yzymyzy ýöretmeli. Ýeňiş bilen galar, elbetde. Dogry, ylalaşýan. Olar siziň pikirler. Indi soňky sorag, şundan soň men size sorag berjekkä. Sorag bilen tanyşdyňyz. Sorag bilen aralykda aýyrdym. Gepleşigiň dokuzdandan. Ýöne bir topar adam hawa Bir awtobusa kowşy baglan ýalak bolup bara bir üstüme bir ýazgy bilenlerem ýazdylar. Näme üçin aýyrdyň gepleşigiň soňuna çenli şo taýy garaşýardy. Umuman şo sorag men size bermedim. Ine perde. Şu perdede siziň ýaşaýşyňyz şu perdeden bärde. Perdeden aňyrda siziň bir topar gidiren adamlaryňyz bar. Mähribanlaryňyz bar, ezizleriňiz bar. Men şu taýdan turup gidýän. Size Arşdan perman geldi. Akgül Çaýewa. Siz şu wagta çenli öz watanyňyza, topragyňyza, birnäçe döwlet çärelerine, konsertlere, umuman bir özüňizi gowulykda görkezdiňiz. Siziň gidiren adamlaryňyzdan bir adamy ady tutýaňyz. 24 sagatlygam Men oturan ýerimde oturyp, men turup gidýän şu taýda. Arkaýyn çaý içsin, şeýle bir Sen sorag-jogap alşyn. Gerek bolsa şähere aýlanyň. 24 sagat. 24 sagat ýöne kürüde 24 sagat ýaryklara aýlanyň. Ol size bagly. Şonda siz şu perdäni açyp bir adamyň elinden tutup bärik geçirmeli. Kim çagyrdy? Çagyrdy. Nebede sebäp. Kakam hiç hili ýetim oglan. Soň oglan häzir hiç Men pylan ejem pylan kakam ýok. Kakam özem iri oglan. Ejem ikisi dört çocuk ýaşaşy kakam öldü. Onsoň men üç ýaşymda jigim ýedi alyp Ejem kakamyň ýoklugyny bilip şu güne getirdi. Ýöne men kakamy alardym ýanyma. Kakamy görerdim. Edil şu taýdanam guwançly neme desim ýok. Ejemjan sag bolsun aýdasym. Sebäbi kaka kaka ornunda oturyp bize ejem baran ar namysy bilen bizi şuna getiripdi. Ejemjan. Kakasy ýok diýdirmedi. Onsoň Ejemiň abraýy bilen siziňem abraýyňyz hasam. Dilimiz uzyn ýaly. Kakamyň ýüzüni görerdim. Biziň başga hiç zadymyz ýok. Ejem, kakam, jigim. Akgül näme kakaňyz nur içinde ýatsyn. Allajan. Kakaňa berilmedik ömür özüňize bersin, çagalaryňyza bersin. Käbäňiziňem jany sag bolsun. Allajan agtyjaklarynyň arasynda namaly bolup etsin. Onda näme, gepleşigiň soňunda bir islendik arzuwyňyzy arkaýyn şu kamera ýetirip bilýäňiz. Çagalaryňyzam, kärleriňizem, doganyňyzam. Umuman, arzuwyň soňy ýok. Arzuw dowam edýär. Hawa. Şonuň üçin ine, Ilki bilen-ä Guwanç dogan size sag bolsun aýdasym gelýär. Öňräginde toýuň bar bolsa-da bir gün öňünden gelip ýörite ýazjak bir sözümi ýykmasaňyz özüňiziň köp sag boluň işgär kollektiwiňize-de sag bolsun aýtýan. Şu taýdan ýüzlenesim gelýär. Ejem jana, ýaňky gaýyneneme, gaýyneneme men ýaňy gowy görýän. Ejem, ejem ornunda görýän sebäbi ejem maýabla men. Ejem gaýynene. Sebäbi rugsat berip meň ýolumy açan zenan olam. Gaýyneneme, ýan ýoldaşyma köp sag bolsun aýtýan. Elbetde şular ýaly owadan dünýäni, bagtly durmuşy, bagtyýar dünýäni sowgat eden Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýar. Goý, olaň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin. Elbetde biz, biz ýaşlar, şular ýaly halypalar, ussatlar barada gepleşik edip bilýän bolsak, diňe bir paýtagtymyzda däl, welaýatlarymyzda-da myhman bolup gepleşik ýazyp bilýän bolsak, onda men bagtly. Men şu döwrüň bagtly sungat ussady. Şonuň üçin ýurdumyz össün, özgersin, jan Watanym Türkmenistan, diňe öňe, öňe diýen şygar bütin türkmen halkynyň ýüreginde gaýnap joşsun mähribanlar. Elbetde birnäçäňiz öz pikiriňizi ýazýaňyz, teswirleriňizi okaýan, YouTube kanalyny doly okaýandyryn, men gaty begenýän şony pikirleriňizi ýazýaňyz, indiki myhmanlary haýyş eden myhmanlaryňyzam ýagdaýy boldugyndan ine ýörite paýtagtymyzda şu Mary welaýatynyň Mary şäherinde Elbetde daş ýerem däl-de, şükür aýna ýaly awtoban ýolda bir hä diýmekän gelýäs. Ýöne şonda-da biz nir bolanymyzda hökman suratda myhman ýa özüni çagyrýar, ýa bolmasa özümiz barýas. Guwanç Allanazar toparymyz bilen ýa bolmasa Mary welaýatymyzda Miras studiýasy bilen bilelikde ýazgy edýäs. Şonuň üçin mähribanlar, siziňem janyňyz sag bolsun, öý-ojagyňyz abat bolsun, elmydama tutýan tutumly işleriňiz diňe bagtly durmuşda, bagtyýar durmuşda, Toýly durmuşda gaýnap joşdy mähribanlar. Men sizi gowy görýän. Sizem meni ýigrenmäň.